Sen neçe yaşında? Öldürmüşünden lezzet alıp yaşayanmı? Cevabı yok bolsa şu videonun soňuna çendiňler. Men sana kömek etjek. Hemişeki videolamda ýaly bu videonam men ilmi taýdan esaslanan maglumatlar bilen başlajak. Abraham Maslow adamlar mätäçlik piramidasyny urýar. Bu mätäçlik piramidasy 5 basgançakdan ibaratdyr. Birinji basgançak fizik mätäçlik. Ýani arasy howa, suw, ýylylyk, dynjalmak, nahar ýerýär. Göräýmäne bazy we kyn zatlar däl ýöne biziň köpüýmiz şol basgançakda köp ýalňyşlyklar etýäs. Bolýa sen arasa howaňama, suwuňama, dynjamalýaň ýöne biz nahar meselesini özümizi köpüýmiz ýalňyş alyp barýar. Ajykdykmy köplenç başaga adamlar, masterlar, kirpik goýanlar, parikmaherler çalt-çaltdan iýmeli bolýarlar. Hemişe günlük gazanýan bolsalar çat yetişmeli bolýar 24 saatyň dowamyna. Şoň üçin hop süýji zady ýalar, iştäsini kesýärler. Hamala horlanýan pikir etýär ýöne hiç geli. Horlananoklarda köplenç aýal adam gapdalar bykynçyk başa garaz kösenýärler. Şoň üçin size maslahatym, eger siziň organizmiňiz süýji zat isleýän bolsa, deňdir bilow isleýär. Bilow bolsa siz mysal üçin balyk pişirip iýip içip bilýäňiz, bilow kän yerlerden alyp bilýäňiz, ýumurtga iýip bilýäňiz, ak renkli zatlar hemmesi bilow bolýar. Ve size maslahatym wagtyňyzy ekonom etmek üçin Ermak brendiniň täze çykan gurtlary bar. Özümem geçirýän, gowy iýip içip bolsa izinden gurdiýan we akşam 6-dan soň hiç ýemek şoň üçin uje nähelaýdan bölüşiň. 2 hepden içinde 3 kilo ayırdım. Özüm hiç dietada oturam. Prosta 6-dan soň ýemek iştämi basmak üçin peýdaly, saglykly, tebiği önümlerden taýarlanan, ýokumy kän bolan, bilowda baý bolan Ermak brendiniň gurtlaryny ýan. Tidemip bilersiň. Indi dowam edet. Ýoksa da mehribanlar şu birinji basgançakda bize ýam ýalňyş özümiz alyp barsak ýankyýaly slatky zatlar kän ýesek bizi ruhdan düşürýän käbir hakykatlar bar. Aynan ona seretýäs, figuramyz başgaça. Wrote bana harýamak ýöne näçe nerseýän. Ýüzümiziň kojasy zaýlanıp başlaýar. Umumy emosional taýdan biz özümizden waz geçip başlaýar. Şol zatlar bolmak üçin ýan zatlaryňyza dikkat edin. Ikinji ýerde biziň piramidamyzda näme gelýär? Gelin okap göreliň. Howpsuzlyk. Howpsuzlykda adamlar birinji basgançak hökmünde näme alyp barýarlar? Okuw. Ina şu wagt döwleme Türkmenistan döwletimizde ýokary okuw jaýlara giriş synaglary dowam etýär, girenler gutlaýan, taýarlanýanlara da üstünlük arzu etýär.